Salam qadırlı vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men sizi bugün sentyabrın 22-sindäki geçirilecek proteste çağırýan. Bu protest New York şäherine, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde saat 9-da başlanjakdyr. Ähliňizi bütün Amerikada ýaşaýan iyleşlenmeden ählisini bu proteste çağırýan. Bu proteste esasy ediljek talapnamalar şu siyasi tutsagdaky biziň bennelenmezi boşatmaklyk barada bolar. Biziň ählimiz jem bolup bu siyasi tutsaglary boşatmak barada çykyş eder talapnamalar bilen biziň hiç birimizden gaýra durmaga hakkymyz ýokdur. Sebebi biz Türkmen milleti şol tutsagdaky oturan her bir insan biziň öz doganymyzdyr, biziň öz garnaşymyzdyr, birimiziň oglumyzdyr, birimiziň hakamyzdyr. Hemmemiz jem bolup şol proteste geleliň we şolary boşatmaklyk barada talapnamalar bilen çykyş edeliň. Onu yine bir sefer gaýtalaýyn. Sentyabrın 22-sinde saat 9-da Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde New York şäherinde. Olýa adamlar, sag oturuň, yine görüşeriz.